Türkmenistan'da ençeme aylap dowam eden çilim gıtçılığından soň çarşembe günü ýagny 14-nji oktýabrda ýurdun dürli kunjoklaryndaky döwlet dukanlarynda temmäki önümleri gaýtadan satyp çykaryldy. Çilimiň bahasynyň adatdakysyndan has ýokary bolmagyna hem garamazdan dukanlaryň öňünde uly nowatlar döräp, adamlaryň arasynda dawa jenjeller hem ýüze çykdy. Çarşembe günü Türkmenabadyň döwlet dukanlarynda çilim satylyp başlandy. Bahasy 30 manat. Bu habary eşiden adamlar gijeden nowat tutup başladylar. Olaryň sany ýüzlerçe. Adamlaryň arasynda dawa jenjeller ýüze çykýar, ýaka tutuşmaga çilinekim baryp ýetýär diýip Lewapdaky habarçylarymyzyň biri 15-nji oktýabrda gurrun berdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy hem adamlaryň çilim satyn almak üçin ir saat 6-dan başlap dukanlaryň öňünde nowata düzülip başlandyklaryny aýtdy. Paýtagtyň 30-njy Gawdan we Parahat etrapçylaryndaky suwda nokutlarynyň öňünde onlarça adam, esasan hem erkek kişiler hiç hili sosial arlygy saklaman çilim nowatyna garaşyp dururlar. Nowata polisiýa işgärleri gözükçülük edýärler. Her adama 2 hutudan artyk satylmaýar. Emma bu ýagdaýda da çilim ählikse ýetmän destine gutarýar diýip ahtandyrylmasydygyny soran Aşgabatly habarçymyz 15-nji oktýabrda saýat bolan wakalaryny suratlandyrdy. Bu arlykda paýtagtyň käbir hususy suwda dukanlarynda Amerikada öndürilen belli çilim brendleriniň hem satywda peýda bolandygy. Emma olaryň bir gutusynyň bahasynyň 800 manady. Resmi kurs boýunça $230 çilini ýetýändigi bellenilýär. Sol bir wagtda döwlet dukanlaryndaky degişlilikdäki arzan, emma hili pestigi aýdylan temmäki önümleriniň möçberiniň adamlaryň talabyny kanagatlandyryp bilmeýändigi sebäpli çilimi soňu bilen has ýokary bahadan elden ele satýanlar hem peýda bolup başlady. Çilimi soňra elden ele satmak üçin ýürite nowata durýanlar hem bar. Olar 30 manatlyk çilimi 130 manatdan satýarlar, 2 kutudan 200 manat girdici görýärler. Muňa esasan hem pul ýetmezçiliginden kötünýän işsiz adamlar baş goşýarlar diýip Türkmenabatly habarçymyz gurrun berdi. Galyberse-de ýurtda çilim sewdasynyň çäklendirilmegi we onuň bahasynyň ýygyderli gymmatlamagy sosial ulgamlarynda durly ýaňsylaýjy meýemleriň hem döremegine getirdi. Olaryň birinde çilimin gutusynyň suratynyň ýüzünde merkezdäki bir otoglyk jaýa çalyşýaryn diýen ýazgy ýerleşdirilip, çilimin ýokary bahasy ýaňsalanypdyr. Şeýle-de Türkmenistandaky temmäki önümleri bilen bagly çäklendirmeler çilim çekýän adamlary temmäki dolap ýa-da durly otlary guradyp çekmäge mejbur edýär. Soňky günlerde Mary şäheriniň Jemaat hojalygy müdürliginiň hemde jaý dolandyryş müdürliginiň işgärleri şäheriň köp gatly jaýlarynyň ýerdeminlerini barlaýar, şäherde araççylyk işlerini güýçlendirýär, howlulary haşalotlardan araçlaýar. Köp gatly jaýlaryň girilgilerini derman sepýär. Ýöne bir köp gatly ýaşaýyş jaýynyň ýerdeminini zirdibilden araçlamakçy bolanlaryna olar ýerli ýaşaýjylaryň garşylygyna şaýat boldular. Munyň jekme-jekligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Mary şäheriniň Jemaat hojalygy müdürliginiň işgärlerini howlulardaky otlary çapdyrýarlar. Köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň girilgilerini derman sepdirýärler. Jemaat hojalygy müdürliginiň işgärleri bilen bir hatarda ýaşaýyş jaý dolandyryş müdürliginiň işgärleri öz territoriýalaryna köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň girilgilerini girip ýerdeminleri barlaýarlar. Olar ýerdeminlerdäki agaç, plastik, karton ýaly zatlary çykaryp, traktoryň teleşkesine ýükläp zibile gitmekçi bolýarlar diýip habarçy 14-nji oktýabrda Mardan habar berdi. Ýöne bir köp gatly ýaşaýyş jaýynyň ýaşaýjylary ýerdeminlerdäki zatlaryň zirdiwile äkedilmegine razy bolmady. Olar muňa nägilelik bildirdi. Jemaat hojalygynyň işgärleri ýerdemini ol ýerde üýsürilen plastik kaplardan araçlamakçy boldy. Ýöne ýaşaýjylar ol plastik kaplary özleriniň birnäçe hepdelep, hatda aýlap zirdiwilleri dörüp çöplenliklerini hem de olary satyp pul gazanmakçy bolýanlyklaryny aýtdylar. Türkmenistana dowam edýän ykdysady çökgünlüligiň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçylary maliýe ýetmezçiligi sebäpli ýurdun dürli künjeklerini zirdibil dörmäge mejbur galýan, hatda onuň üstüne bir-birleri bilen dawa edýän adamlar barada wagtal habar berýärler. Habarçynyň sözlerine görä adamlar Jemaat hojalygynyň araççylyk işgärlerini
öz emlaklarına göz dükmekde ayıpladı. Biz sizin çörüğünüze göz dükemiz yok. Biz yer zeminlerde yanıgın döremesin deyip sizin aladanızı diyarsıyıp arasaçılık işgärlerinin yaşayıcılara yüzlönenliğini haber çayttı. Yerli yaşayıcıların arasında yer zeminlerden çıkarılan plastik materyalları, karton kağıtları hem de paket yağlı zatları arasaçılık işgärlerinin özlerinin satığı çıkarmağı göz önüne tutyanlığını aydan adamlarım oldu. Biz satıp bir zatlarımızı düödür sıyıp umut bağlan zatlarımızı size şeyle bermer sıyıp yerli yaşayıcıların bir aytti. Bu aralıkta onların hatarına bir yaşayıcı arasaçılık işgärlerinden özlerine plastik materyal, karton kağıt yağlı zatları koyur yağlı yeri verilmeyini talep etti. Onun yağlı bizim aladağımız edyanı olsalar bize çöplen zatlarımızı koymağı yer versinler deyip olaytti. Şeýle-de şäher yaşayıcıları jaý dolanduruş müdürlüğünün işgärlerini köp gatly yaşayış jaýlarynyň töweregine ýerleşýän meýdançadaky heňilliklerin we beýleki güýmenjelerin aýrylanlygyny, olaryň deregine oýun meýdançalaryny guru çägäniň dökülenligini aýtdylar. Biziň garajlarymyzy aýyrdylar, olaryň ornuna çağılar oýnar ýaly meýdança gurar diýdiler. Hiç bir aýdyp diýen zatlaryny ýerine ýetirmediler diýip bir yerli yaşayıcı jaý dolanduruş müdürlüğünün işgärlerine nägilelik beýan etdi. Şeýle-de olar gaz üçin, ýyladyş üçin we beýleki hojalyk hyzmatlary üçin edýän töleglerini, şeýle-de gazyň, suwuň hemde elektrik energiýasynyň töleglerini galy berse-de hojalyk hyzmatlarynyň hiline şikayet bildirdiler. Türkmenistana garaşlygynyň ilkinji ýyllaryndan başlap ýylata mut berilen gaz, suw we elektrik energiýasy ýaly ýeňillikler 3 ýyl töweregi mundan ozal ýatyryldy. Gaz ojagymyz döwülse özümiz oňarýarys, gazçylara telefon etseň 2 hepdeden gelýärler. Ýanlaryna hiç zatlar ýok. Hemme zady özüň alyp bermeli, hatda gaz açarlary hem ýok. Onu hem goňşulardan ýene özümiz sorap tapyp bermeli diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Habarçy yerli ýaşaýjylaryň arasaçylyk işgärlerine garşylyk görkezip ýerdeminiňki zatlaryny saklap galanlyklaryny aýtdy. Onu jaý müdürlüğiniň işgärleri innik hepdäçelini aýyryň, bize gep gelýär. Bizim sizden ütgüşk ýaşamdyk. Ýöne häzir şularyň aýdan etmesek bizim işsiz galýarys. Biziň hem uzak gün aýlanyp alýan aýlygymyz hojalygy ýetenok diýip olaram hökümetden zeýrenler diýip habar çaýtdy. Marada jemaat hojalygynyň hem de jaý dolanduruş müdürlüğiniň işgärleriniň arasaçylygy güýçlendirip köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň gireliglerini derman sepmegi koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna hem de ýurduň saglyk edaralarynyň ýurtda hiç bir COVID-19 hadisesi barada resmi taýdan habar bermeýän wagtyna gabat gelýär. Yerli ýaşaýjylaryň hem de arasaçylyk işgärleriniň arasynda zirzibilden çöplenen plastik gaplaryň hem de beýlekleriň üstüne turan dawa ýurtda ýeti ykdysady çökgünlügiň dowam edýän wagtyna hem de Türkmen hökümetiniň muny boyun almaýan wagtyna gabat gelýär. Döwlet elçiligindäki metbuatyň azyk bolçulugy baradaky habarlaryndan tapawutlykda yerli çeşmeler adamlaryň iň zerur azyk önümleri bolan un, çörek, ýağ, ýumurtga gutçylygy meselesiniň çözülmeýänligini, belki de has çuňlaşýanlygyny habar berýärler. Türkmen gala etrawynyň kemine geňeşligine iýun aýynyň un paýagy berildi dep Adatlygyň mardaky habarçysy 10-nji oktýabrda habar berdi. Halk içinde un paýagy diýilip adalan un adam masyny 5 kilogramdan ardan bahadan berilýär. Unyň gapdaly bilen möhleti geçen kek salmoletdiler diýip habar çaýtdy. Geňeşligiň bir näçe ýaşaýjysynyň aýry-aýrylykda beren gurrunlaryna görä berilen unyň sorty pes. Munyň üstüne adamlar bu gedek içi burçukly unyň berilenligini aýtdylar. Unyň garalygyny üns bermedi. Sebäbi bir zat alsak kaýyllyk. Ýönünni halka içi burçukly un berip başladylar diýip 30 ýaşlarynyň ýaşaýjy radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Adatlygyň ikinji söhbetdeşi 50 ýaşlarynyň ýaşaýjy bolsa, berilen undan bişirilen çöregiň tagamynyň azyndyk gelýänligini gurrun berdi. Onuň pikirçe bu undan bişirilen çöregi mala bermesen özüň ýemek mümkünler. Adamlar un paýagynyň ilki bir näçe aý gijikdirilmeginden, soň bolsa zaýy unyň berilmeginden nägile bolýarlar. Un paýaklaryny wagtynda bermän bir näçe aý ambarlarda basyp goýup gurçuklap başlanan soň berýärler. Bu bilkasdan başga bir matlap bilen edilýän işmiýada iş başarmazlykdan belli däl. Hökümet hiç bir düşündürüş bermeýär diýip geňeşligiň 3-nji bir ýaşaýjysy Ýaşyl Mollum innödünde ýolbaşçylary aýdary sözüň hem garmanlygyny aýtdy. O dükanynyň işgäri iýun aýynyň ununyň oktýabrda berilmeginiň sebäbi sorulanyny uly gelýän un hemmekşe ýetenok diýip jogap berdi.
Döwlet eýçiligindäki dukanlarda unyň her kilogramy 1 manatdan satylýar. Emma bu un uzak wagtlap bolman soň adamlar husus dukanlarda satylýan pes sortly unyň her haltasyna 360-400 manat aralygyny pul tölemeli bolýarlar diýip habar çaýtdy. Şu aralykda Türkmenabatdaky döwlet dukanlaryna 1,5 litrlik paýta ýagy satyldy. Dukanlaryň önüne peýda bolan ulu nowatlara goşulan adamlar ýa üstündäki dawa jenjellere, ýakalaşmalary, kemsitmelere şaýat bolýarlar. Adamyň göwnüne ýa üçin degmeli bolar, öýtmeýärdim diýip radionyň Türkmenabatly söhbetde aýtdy. Azyk meselesi paýtagyt Aşgabatda hem ýetip bolmagyna galýar. Azatlygyň habarçysy şäheriň 42-nji dukanyny alyjy bilen satyjynyň arasynda bolan gürrüňe şaýat boldy. Alyjy aýal 11 sany towuk ýumurtlasyny satyn alyp satyja haýyş bilen ýüzlendi. Adamy müçünem bir guty ýumurtla berip bilmezmisiňiz? Ol öýde ýörep bilmeýän maýyp, maňa her gün gelmek kyn düşýär diýdi. Satyjy bu haýyşa adamyň maýyp bolsa güwanname hemde nikahy hakynda şahadatname getirin diýip jogap berdi. Azatlygyň habarçysy teke bazaryndaky et dukanlaryna aýlanyp sygyr we goýun etleriniň garlyp satylýanlygyna şaýat boldy. 2 bölek goýun eti, 1 bölek sygyr eti, biraz bagyr we öýkön goşulyp 50 manatdan satylýar. 15 metr uzunlukdaky ýapyk günada ýerleşýän et önümler bölümine polisiýanyň gödäwçilik astyna bir adamdan goý berýärler. Giren ýerinde eline et salynyp taýin edilen paketi berýärler we sen 50 manat töläp ýygyna çykmalyp habar çaýtdy. Satyn alan etin nähil etdigini, onuň agrymyny diňe öýüňe baranda bilýärsiň. Onu ýygyna getirip pulunu hem alyp bolmaýar diýip alyjylar gurrun berýär. Nowatda duran gowrada ýar ödüni düýetiniň berilmeligini haýyş etdi. Onuň özüne yaramaýanlygyny aýtdy. Emma satyjy onuň diýenini diňlemän düýetini hem goşdy. Ol aýal eti ýerine berip aglap çykdy diýip habarçy ýazýar. Aşgabatyň teke bazaryna satylýan meýweleri, gök we bakçy önümlerini almagy hem köp adamyň ýagdaýy ýok. Mysal üçin naryň kilogramy 12-15 manat, almalar 8-12 manat. Yer alma 8 manat 20 tenge. Düýp sowanyň oglugy 1 manat 50 tenge. Ýeriniň kilogramy bolsa 3 manat bahalanýar. Şeýle de oglurak limonyň biri 2 manat 50 tengeden. Ýersi 5 manatdan satylýar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 15-nji oktýabrda habar berdi. Türkmen hökümetiniň mejlislerine ýurtda azyk howpsuzlygynyň döredlenligi, importun ornu tutýan önümler öňürmek üçin ähli şertleriň bardygy aýdylýar. Ýöne hökümet tanqyçylarynyň käbiri türkmen ýolbaşçylarynyň azat bazar şertlerine geçilmegine ýygyderli päsgelçilik döredip ýurdy emir aşlygy alyp gelenliklerini öňe sürýär.